Ama kartman vurulu. Burada ni todiyan ilham. Burada. Oğlum nire var ya? Hani kalkın nerede? Kalkın masini bir yere gidecek dedi. Var böyle sağ ol. Bar çaltırak. Barıcı sağ ol. Ay berekella ani be ezine Google saylaptıra. Kalkın Irak gidiyasay. Hazır senden bir yerk bark qaydars. Bolyam oğlum? Bolya. Salamu aleyküm ya Sule. Aleyküm Tamam, selam. otursun mu? Tu ölümü. Gelin geçsin hani. Otur azargan mı? Otur ver alkayın. Hani oğlum koştaydı. Yürü geçin arayık. Siz geçiyorum. Ornaşıyorum. Minadır çayın suğun uğruna. Azara kalma. Biz kovuluk maç. Yolumuz düştü de bir havar tutayalıydık. Oğlum. Beşin yaşlı artık be. Hay tu ölümü. Tu ölümü. Tu ölümü. Koş oğlum benim. Bu ne mi oğlum? Sizin biliniz ağrıyan eken. Şoňa derman däri getirdim. Şipa olsun, kutorsa aydın yeni getiririm. Minnettar oğlum. Devletin artsın. Ula oğluncuk. Evet oğlum ne? Hava. Öňümizde hawa da sowajak bolýar. Bey adamlara ýagşylyk etmeli oğlum. Sana ýamanlyk etselerem, sen ýagşylyk et bolýarmy? Yürüdükmi? Yürüdük. Yür. Alo, salamu aleyküm brada. Waleykümselam. Gowum ýagdaýlaryň enjik. Gowy. Ýa kakam görmäge bardym. Menin şu wagt habar alynyp ýanyna bar ýa. Erman bolup gaýtdy, öňüň serdersinde wagt. Gor, ne markaýyn. Boran sağ ol, taňa rahmat. Gor, sağ ol. Durmuş dinleýil ýagdaýa salsa da öz tabiatyndan geçmemiş. Nämen harlasam şoňa da zar bolarsyň. Ama kartman vurulu. Burada ni todiyan ilham. Burada. Salamu aleyküm. Anam ne dizayndan gelme. Fähet, İlham. özüň maýdos. Özüm ho. Fähet sen. Selamu aleyküm. Aleikum. Bağım dostum. Ba, da eşkir bolmaly. Sany tam. Çağla gowjamy. Dua şükür. Ay, bar tuğulamy. Anamly dişleýänmi? Awa. Ay, malade. Ýör da şerde durmaly. Böyle. Özüm ne işe var? Yo, ödeýim. Ýör. Geçen dost. Öyle mi? Ya bismillah. İşler kovmay. Gowy da eşkir. Kovdu abiller. Çay alfana. Bolya, o zatlar hiçle anamly dizayn işleýän. Awa. Tuğulamy. Näme bol? Umuman mebel bölümüne men jogap berýär. Geçenki de sen ýokduň öýdýän. Menem hayran görüşmenlerde men alham projekt diýdiler bilen. Şu güne ne diýiyor, şu güne kel. Salamu aleyküm menje. Selam doğru. İşleň näme gowum dost? Eylo. Şu 5 ýyl mundan kuwakadan soňa kelýär. Uğurgup barmady. Alham men soňça ýükleri zannos öýümi satyp bilýän sen şola. Şeýlemi, men saňa aýtdym, söwda barda galýan, barda ýatýan. Ha şeýlemi? Awa. Ollanda maňa soňky ýükleň pulny bermäňär. Nemen soňky ýükleň pulo? Haramçylyk baş taýda diýän alham. Şu taýda sen şumat bir zat ýarňyş hasaplap ötýärsiň. Gözüň alyny hasapladym o. Öz gözüň alyny. Maňa kartman vurulu. Burada ni todiyan alham. Burada. Hudaý, men borsam. Açana çelle halal işleyecek. Sen oyundan çıktın ciğim. Aslında bu işine mervette ne? Ya wagda şükür ol. Emmesem halalca ussada bolan ötüwelim. Sen sebep bolun şu datları da bilýän. Käbir dokumentlere ýerek bolça kaýtdyryň öýdändir. Näme şu dokumentlere bililgamadykmy? Bu dokumentler okumaga sen maňa maý bermeseň näme o? Näme resminame diýip näme sumatçyk bolýanmy? Bolýala ilham men söwüşmäne gelmedim. İşime deýin gidip. Bolly gaýrat edon. Bu işime bir deper ýetirme. Näme öňküýsüňe de men de per ýetirdim diýip. Kim ziyan etdi senden başga? Oğlanlar näme bolýar? Arkan sana ýançyt etmek bolanok, näme gahyrlanýar? Yarımsızlık.
Allah şifa versin bas. Allah şifa versin. Koşuştun mu Aydos? O da şükür. Yani Petrak'ta bahsardın da. Senin meni bakşadas. Kutladı bile bak. Yarınsın ama ben de eden bile bak bunda. Ay böyle Aydos. Canın sağ olsun, ölçök çünkü oğlanlar gelir, ölçökünü alıp giderler. Gencemilerim kaçalıktan saylap, boştan da iyi verayım. Gezen yerinde sağ gezos, sağman gez. Naharıma Bereket versin. Görayım. Ilhamcan, ben ırzadırım olsun. Başlık yıllaq çıktı ajılamıza bizden kafa verişimizden has köp çıktı. Bizim belgilemede beýlek fudon sunuk bakýar. Bilen öldüm. Yok başlık oynayada bolmaz biz olan hakkını yediğimiz bolya. Yine bir zat eden dini öňe sürüp maňa takwa syraýan sen bilýän şonu. Kergede. Ardaňa da gülüň çek. Ardaň orada kim aýtsan şoňa aýt. Oturşlaý. Kimi dayanyan bolsoň, arzyňa bar, şoňa aýt diýdiler. Pikirlenmän huzuruňa geldim. Ya Rabbim. Oturdum ay ahir tağaman. Inni okuwam ýok, mugallimem ýok. Aha onym. Näme beýle keypin köp? Okuw oturduk agamsan. Mugallim ýok, mektep ýok. Tuweleme. Usrymmy? Hawa agam. Inni kedil geçer günleriň baram. Başlandy diýsene. Bäh, ona kiýleň? Biraz sabr et. Düşünýärsiň soň. Sapak barlar işe öýüş olmasa. Gowra hiç kim sine kalmasa. Howlukmy? Öňde dursaň aglaň bary. Az wagtdan cennet bolup görünýär bäri. Muňur aýratyn tarapy inni geçilenler gaýtalamak ýok. Molumlaň baram. Olardanam asla kömek ýok. Mene düşünmedim agam. Näme başlandy? Heynim. Durmuş mektebinim. Durmuş mektebi. Alet etme. Emme zat gülýär bolar. Esasy sanyň sag bolsun. Kaka zıyanıştaydan ahar yayele. Ýör oğlum, öýden ýersi, ejeňem taýýarlandyr. Bolýarmy? Kaka men şu yerden yesim bilýär, ýöräý, ýöräý. Ýaşy dost, özüm aýlajagadyr. Yok kaka. Ýanymda pulum ýok oğlum. Soň ejeňem alyp bilecek aýdaýar. Bolýarmy? Yok kaka. Salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Salam ed oğlum. Aram, Adyň näme oğlum? azim, Adynjan. Ştaýda nahar ýelimi? hawa. Ağam garşy bolmarsyň da. Ay dost, azar bolmaly. Ýadyr girsegem bolar dolyn, ýanymda ýeterlik pulum ýok. Ağam, pul meselen soň oýam. Adynjan men geçäm. Ýöram. Minnetdar. Ýör oğlum. Gelin sultana şifarak kâne yerdedir manım. Süýjüm oğlum. Kasıcı. Kaka govada başıyla kanmay. Kän oğlum. Heýem bir Allah janyň yaradan insanlarynyň erwedi bolarmy? Nesip bolsa senem ulu adam bolanda adamlara ýagşylykda ýararsyň. Taňary arkasy. Oğlum gaty begenni. Tangan arkası daye. Men size bergili. Ýöne ýagdaýym. Adynjan. Bar oğlum sen otayda garaş.
Beraber oğlum bardım. Özüňi kiçlaýmagy bededim. Sizem bir aýratyn dünýä bizem bakydan. Düýün geçdi, şu gün tordy. Ertirgem näme boljagy belli däl. Başka çağırýarlar. Bardym häzir. Bolar nesip bolsa, adamyň başynda durjak zat ýok. Sag bolan. Minnetdar size. Sen dünya